Kepler Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 25-nji noýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, 5-nji günnäki ýagdaýa görä bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulanlaryň başyny 7 ýaşlyk ýylyň jeseti tapylandan soň onuň ejesi we goňşy saklanyny diýen atlan çap edilen habar çekýär. Bu habarda Qazaqstanda bolan pazygaly waka barada maglumat berilýär. Marda turan güýçli el elektrik üpçünçiligini hatardan çykardy. Marda we Lewapda ýene todan turdy diýen atlan çap eden habarlarymyz hem köp okurly. Türkmen häkimetleri ýurtda adamlaryň durmuşyna ol ýa-da beýlek görnüşde tähir ýetirýän tebii hadiseler, yel tupan barada hem ilata zerur bolan maglumatlaryň metduatda çap edilmeginiň öňüni baglaýarlar. Büdjet işgärleri Palestin halkyna iýerilýän hayır sahawat kömegini goşunt goşmagy mejbur edilýär. Belli hukuk goraýjy Täjigül Begmedow Türkiýeden deport edildi diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň beýasligine girdi. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýükläňizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3-üň indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine isilendik mazmunny mail uguradyň. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemy gepleşigimizden dinleýärsiňiz. Türkmen häkimetleri metod işgärlerinden howa maglumatlarynyň hem ogodanlanyp, ýumşatylyp berilmegini talap edýäni meňdiýär. Bu ýurtda yel tupan, suw joşgunlary, yer titremesi ýaly tebii hadiseler, ýol köçe hadiseleri, adam helakçyligi barada ilata bilinmegi zerur bolan maglumatlary bermek hem näme üçindir gadagan. Şol ruwatda ýurdun kanunlary senzurany gadagan edýär. Türkmenistanyň günorta günnägör sebitlerine turan güýçli ýeliň ýaşaýjylaryň durmuşyna ýetiren tähirleri barada habarçylarymyzyň iýeren maglumatlarynyň bir bölegini kardeşim Maksat Ataýewdan alalyň. Türkmenistanyň günorta günnägör sebitlerine 20-nji noýabrda turan güýçli ýeliň ýygyny Türkmen galaý etrawynyň zähmet geňeşligine bir gece günnüläp elektrik öpsünçüligi kesildi. Sebitde turan güýçli şemal 21-nji noýabr güni giýjeýläne çenli dowam etdi. Zähmet geňeşliginiň ýaşaýjylary bir gece günnüläp toksuz garankyda galdy. Ýel başlanan badyna zähmet geňeşliginde tok kesildi. Şemal 21-nji noýabr güni öýlen saat 17:00 töwereklerinde köşeşdi. Şondan bir ýarym saat töweregi soň takminan 18:30-da elektrik üpçünçligi gaýtadan dikeldildi. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Tähmet geňeşligi Türkmen galanyň etrap merkezinden 40 kilometr töweregi Demirgazyk günnägörde Garagum kanalynyň boýuna ýerleşýär. Ýurdun sebitleri hususan çetki obalar könülşen elektroenergetik infrastrukturalarynyň köne transformatorlardan we tok geçirjilerden peýdalanýar. Adatdan daşary howa hadiseleri köplenç öpçünçülük dethgalaryny hatardan çykarýar. Bir gece gündüziň dowamında toksyz galdyk. Simleriň üzülüp, elektrik geçirjileriň gaýtadan bejerilmegi, üpçünçlüğün gaýtadan ýola goýulmagy köp wagt alýar. Diýip beýleki bir ýaşaýjy Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri ýurdun elektroenergetika kuwwatyny mahabatlandyrýar. Işe girdilýän täze infrastruktura dethgalary barada ýygyderlik habar berýär. Ýöne şemal turany hatardan çykýan köne dethgalar, çet sebitleri köp wagtdan bäri täzelenilmegine garaşlyan transformatorlar barada habar bermeýär. Türkmenistanyň günorta günnägör sebitlerine soňky bir näçe gün bäri güýçli ýel öwüsmegi we çägeli harasatlaryň turmagy ýaly adatdan daşary howa hadiseleri hasaba
alınýar. İlgideli turýan tot-todon yerli ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyna oňoýsuz täsir edýär. O birlerindäki ekrançylyk meýdanlaryny işler togtaýar, marlaryň öwrü meýdanlaryna ekidilip bakylmagyna hareketme berilýär. Ene atalar çağılaryny mekteplerden ýa-da çağılar baglaryndan alyp galýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary Sebitde bolup geçen todonly howada bayramaly etrabynyň käbir mekteplerini okuwçylary okuwdan galmagy ruhsat berilendigini habar berýär. Günorta boýu günnägör Sebitderde ýyly-ýylyna hasap alynýan todonly howa hadisalary, çägeli harasatlar saglyk ýagdaýy pes adamlaryň jan saglygyna oňoýsuz täsir edýär. Lewaply bir näçe ýaşaýjy 2 gün odal Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykdy. Sebitde gaýtalanýan çägeli harasatlaryň fonuny häkimiýetleri her neçe kem bolsa çäre görmäge, howadaky todon bölejiklerini ölçäp zerur bolsa Sebitderde adatdan daşary ýagdaý girdmäge çagyrdylar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun çägine bolup geçen adatdan daşary howa hadisalary, tebigy betbaatçylyklar barada habar bermeýär. Todonly şemal adamlary işden goýdy. Daýhanlar ekrançylyk meýdanlaryna çykmady. Mallar bakylmady. Çağalar mekteplere, çağalar baglaryna gidip bilmediler. Diýip Sebitde turan tot-todonyň ýylyany yerli ýaşaýjylar Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Gepleýär Adatlyk radiosy. Türkmenistanyny resmi taýdan boyun alınmayan, şonuň bilen bir wagtda ol ýa-da beýlek görnüşdäki çözgütleri hakynda açyk gurrun edilmeýän meseleler, hususan işsizlik, ykdysady kynçylyklar we adamlaryň bu ýagdaýlar barada mesele gozgap, häkimiýetleriň öňüne hiç bir talap goýup bilmezligi, hökümetden gowunu geçýän we daşary ýurtlara göçüp gitmek, bolmanyny wagtlaýyn çykyp gazanç etmek isleýän adamlaryň gün-günden köpelmegine alyp gelýär diýip synçylar aýdýarlar. Bu ýagdaýlar görnüşinden wezipesinden peýdalanyp para alýan emellarlaryň peýdasyna bolýar. Olar pasporty para almak üçin ulanýarlar diýip Adatlygyň habarçylary bilen gürleşen raýatlar aýdýar. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Türkmenistanda raýatlaryň biometrik pasport almak mümkinçiliginiň gün saýyn kynlaşmagy para berimiň möwjemegine getirýär. Bu ýagdaýlar ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda daşary döwletlere göçüp gitmek isleýänleriň barha köpelýän wagtynda ýüze çykýar. Bu ýagdaýlar barada habar berýän Adatlyk radiosynyň ynamdar çeşmeleri şu günler tiz wagtda ýurtdan gitmek isleýän emma pasport alyp bilmeýän adamlaryň derdine migrasiýa işgärleriniň ýa-da olara ýakyn adamlaryň yetişýändigini aýdýar. Migrasiýa işgärleri ýa-da olaryň araçlary bu ýagdaýdan peýdalanýarlar. Pasporta bolan islegin güýçlenmegi para berimiň möwjemegine getirýär. Olar raýatlardan para alyp olara nobatsız biometrik pasport alyp berýärler. Paranyň möçberi gün saýyn artýar diýsek ýalňyşmarys. Dip bu ýagdaýlar bilen ýüzeýiz bolan Lewaply bir ýaşaýjy aýtdy. Ýantlasak oktýabryň ortalarynda Türkmenawadyň migrasiýa idarasynda biometrik pasportlar üçin nowatlar indiki ýylyň güýz paslyna çenli barp ýeten soň Sebitde talon bermek besedildi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine görä häkimiýetleriň ilata ýeterlik bermeýän pasportyny bir hepdäniň içinde hem eliňe alyp bolýar. Ýöne olar munyň üçin 1000 ABŞ dollaryny bermeli bolýarlar. Egerde 25 günde pasport aljak bolsaň, onda 600 ABŞ dollaryny, 2 aýyň dowamında aljak bolsaň, onda 200 ABŞ dollaryny bermeli diýip Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Para berimiň möwjemegine biometrik pasporta bolan talabyň artmagy, bu talabyň artmagyna bolsa ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda Türkmenistandan çykmak isleýänleriň köpelmegi sebäp bolýar. Adamlar öýlerini satyp daşary ýurda gitmäge synanýarlar, hatda migrasiýa işgärleriniň arasyna da işlerini taşrap daşary ýurtlara gidip barýanlar gaty kän, sebäbi olar aýlygyň ýetmeýändigini aýdýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Adatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimiýetlerden şol sanda migrasiýa edarasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hepdäniň jeminniň ýartyny. Türk häkimiýetleri şu hepde tanymal hukuk goraýjy Täjgül Begmedowany Istanbuldan deport etdiler. Bu çäre onuň hukuk goraýjylyk işi bilen baglanyşykly bolup görünýär. Mundan öň Türkiýe bu ýurtda tapan işini edip Türkmenistanyň maşgalasyny eklemäge çalışýan adamlaryň ýöldürçesini, şol sanyny sosial ulgamlarda açyk çykyş eden we öz pikir sebäpli Türkmenistanyny bir kanun aýplamalary esasynda jogapkärçiligi çekilip biljek aktivistler hem deport etdi. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär.
Düýbi Bolgariýada ýerleşýän adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki gadnasynyň başlygy Täjigül Begmedow 22-nji noýabrda Stambulyň aeroportundan Bolgariýa deport edildi. Oňa 5 ýyl möhlet bilen Türkiýe girmek gadagan edildi. Bu barada guramanyň resmi web sahypasy habar berýär. Begmedow 21-nji noýabrda howa ýollary arkaly Stambula bardy. Ol bir duýnak Kyrgyzstan 2023 adam hukuklary boýunça dokumental film festivalyna gatnaşmak üçin bir näçe gün soňra Stambuldan Bişkekge syýahat etmegi meýilleşdirýärdi. Aeroportdaky pasport barlygyna Begmedowdan garaşmak sorulýar we soňra öýlen 3-de göregünde ýurdu girmegine ruhsat berilmedik ýolagçylaryň otagyna alınýar. Aktivistiň barmak ýylanýar, surata düşürilýär we el goşlary barlanýar. 2 sagat soňra insan hukuklaryny goraýjy ertesi güni ýerden sagat 9-da mäşdäki uçur bilen Bolgariýa deport edilýänligi habar berilýär. Bellenen wagtda Begmedow Türk Howa ýollary kompaniýasynyň uçury bilen Stambuldan Bolgariýanyň Varna şäherine deport edilýär. Gaýta ýatladygyna garamazdan onuň ýükü ýygyna gaýtarylyp berilmeýär. Uçuşdan bir näçe sagat ozal Begmedowyň Türkiýanyň migrasiýa gurulunyň 2023-nji ýylyň 12-nji sentýabrda kabul eden karary esasyna 5 ýyl möhlet bilen Türkiýe girmeginiň gadagan edilenligi onuň özüne ma'lum edilýär. Türk häkimetleri giriş gadaganlygynyň sebäbini milli howpsuzlyk aladalary bilen esaslandyrýarlar. Begmedow Türkmenistanyň adam hukuklarynyň baskılanmagy we Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň hukuk aladalary boýunça işçen kampaniýalar alyp barýardy. Türkmen Helsinki gadnasy şu ýyl Türkiýede türkmen migrantlarynyň hukuklaryny goramagy gönükdirilen Hak Hukugy Dayanç Insan Hukuklary Guramasynyň hasaby alınmagyna ýardam berdi. Türkmen disidentleri tarapyndan esaslandyrylan Türkmen Helsinki gadnasy Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklary boýunça iş alyp barýar. Gadnanyň web sahypasy Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň ýüzbeýiz bolýan problemalar hemde Türkmenistanyň adam hukuklarynyň kemsedilmegi barada ilgiderli maglumatlary çap edýär. Guramanyň web sahypasyna görä Türkmen Helsinki gadnasy Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary geňeşinde Türkmenistan we Türkiýe boýunça geçirilýän ählumumy döwürleýin syn üçin alternativ hasabatlaryň taýýarlanylmagyna gatnaşdy. Türkiýe soňky ýyllarda türkmen aktivistler üçin howply ýurda urildi. Soňky bir näçe aýyň dowamyny adynyň 6 aktivist Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa edildi. Olar sosial ulgamlarda türkmen hökümetini işçiň tanqidlaýardy. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkiýeden Türkmenistana deport edilen aktivistleriň jan saglygyny we ykbalyny arada bildirdiler. Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň raýatlary üçin wizasyz syýahat düzgünni ýatyrdy. Hatadol Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Türkiýeden Türkmenistanlar üçin wiza düzgünni girizmegi haýyş edenligini ma'lum etdi. Türkiýanyň migrasiýa darasynyň sanlaryna görä bu ýurtda kanuny esasy 220 miňden gowrak Türkmenistanyň ýaşaýar. Türkiýede bekanun ýaşaýan Türkmenistanlaryň hakyky sanynyň 100 miň adamdan tas milyon adama çenli baryp ýetýänligi çaklanýar. Türkiýede türkmen pasportlaryny täzeleýip bilmeýän Türkmenistanlar bu ýurtda bekanun ýaşamaga sebäp bolýarlar we ilgiderli deportasiýa howpunyň astyna galýarlar. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Şahir Arno Sultan Kekilowanyň doglan gününiň 81 ýyllygyna bagyşlanan ýörüýte gepleşik bilen dowam etdirýär. Baktım belen dağlara, terçemeli bağlara, gellelem garamana, diviladım seni. 30 noýabrda Arno Sultan Kekilowanyň doglan gününe 81 ýyl bolýar. 1980-nji ýyllaryň aýagyna, 90-njy ýyllaryň başyna ony Türkmenistanyň ýazgylar birleşiginiň agdalygyna almak şeýledi. Şahyryň galdyran edebi mirasyny has şun we tögerekleýin öwrenmek barada gurrun edilip başlandy. Emma ýurtda döredilen täze kultlar aýal gyýlaryň gyrna ornuny goýulmagyna garşy görüşen şahyryň aňyrsyna galan diýwarynyň ýykylmagyna däl, beýgelmegini alyp geldi diýip Ýewropada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi hallaýdýar. Synçylaryň köpüsiniň pikirçe Türkmenistanda saklanyp galan agyr adam hukuklary meseleleri, hususan gender deňligi barada bildirilýän çyndaky aladalar Arno Sultan Kekilowanyň galdyran edebi mirasynyň insan bilen belendada hyzmat etmek üçin görkezden erjelliginiň ähmiýetini bugünkü gün has ýokary galdyrýar.
Şahir Anna Sultan Kekilova diýilse, ozaly onuň gözledim seni goşgusuna döredilen owadan aýdym. Bu aýdymy köp adamyň doýup bilmän dinlänligi ýadyma düşýär diýip Ýewropada ýaşaýan türkmen enesi. Olarky pedagog Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinden söhbetdeşliginiň başyny aýtdy. Güneş nurun saçınla, bahar güller açınla, sayrap kuşlar uçunla, gülüm gülledim seni. Şun kıyali ýadymda Nurnavat gelnejem dergödämediň kapysyny açyp açman dinlediňizmi? Radioda täze aýdym berdiler. Awtobusda zordan bir näçe hetlerini ýazyp ýetişdim diýdi. Onuň ejemi bu aýdymyň owadan sözleri, owadan sady. Annewerdatdan ol aýdymy nähil ustatlyk bilen aýdyş barada berýän joşgunly gurrunlary meniň çaga beýnimde ömürlük garly. Şondan az wagt soň jigim bolanna Nurnavat gelnejemiň maslahaty bilen onu güläle gadynlakdyk diýip Azatlygyň söhbetde aýtdy. Soňol bu aýdymy kagaza däl, aňyny, ýüregini ýazyp alanlygyny we oňa ýüregi gysanyny, watanyny küýsänini şu wagtlar hem hiňlenýänligini gözledim. Sen atly aýdymyň ýyza galan ýurdun. Şol wagtda da Anna Sultanyň goşgularynyň hamir maýasy bolan näzikligiň, päkligiň we söýgüýüniň bir bölegini öwürlendigini aýdyp çalaja hiňlenenini duýman garly. Ol öz sözleri bilen aýtsak, kış güni açylan güllek aňzak gülen göreş tutdy diýip türkmen edebiýatyny Anna Sultan Kekilowanyň tutýan ornunyň ören uludygyny ananýan pedagog munyň boyun alınman bilinmejekdigini nykdy. Ýewropada ýaşaýan türkmeniň pikirçi Anna Sultan şahyryň gyýylar, söýgü hakyna goşgulary gyýy ýüreginiň owadan, şol wagtda da many mazmuny baý. Sowet döwrüniň we soňky döwrüň ýasamalyklarynyň halas aýdym bolup doglanamaň diýär. Ol maňa türkmen halkynyň arasynda gyýy gelinleri goramak üçin iýerilen perişte bolup görünýär. Sowet hökümeti bize ol periştäni kän gördi. Soňky hökümetim ondan gowdärlip adynyň aýdylmalygy şerti bilen gürleşen pedagog aýtdy. Anna Sultan Kekilowanyň ýawany akçy ul hakda ballada diýip atlandyran goşgusy şeýle setirler bilen aslanýar. Men akgül, ýöneköy akgül açylýan türkmenliň köpet dagyna lirik kahraman bu goşguda asliýetiniň akdygyny, şemal bilen baş goşup dürli patyllaryň ajap sagyny aýdym aýdýanlygyny, ýüreginiň gysmaýanlygyny, darygmaýanlygyny, tuğolöýleriň badyndan gorkmaýanlygyny aýdym aýdyp dünýä kemerli gara dağlaryň adyndan salam ýollaýanlygyny gurrun berýär. Özüni dar kawniýetleri bede bolmadyk dağ güllip atlandyrýar. Mümkün, men aramda azıgy ýewatlar, sen öýüňe ýalyn bolup barýanlar, bilbiller ömrüni görmedik gülün mahawatlap tarif edip berýändir. Goşgy çarlymanly dağlaryň başyna çykyp özüň baryp görmeseň, ol gülüň boyalan mekanyny bolup görmeseň, kiçijik ak gül hakdaky ulumuşmuşlaryň uka watyryp biljekdigini, ýagny islenlik jemgyýeti bürýän, ýyla çekýän ýalandan, gep gıýwaty esaslanýan propagandadan äge bolmalygyny öýdürýär. Haýp, bu duýduruş dinlenmedi. Ýurdumyz boş gurrunlaryň, boş propagandanyň we golgusy aýdym sahlaryň, ýeňles sahne eserleriniň zibilhanasyna öwrüli diýip öňkü dil edebiýat muallimi aýtdy. Ýaşap ýörenligine şu aýyň aýagyna 81 ýaşynyň toýuny toýlamaly şahyryň Sowet diktaturasynyň gatnaşmagyna arasy bölünen, ogurlanan döredüjliginiň halka elýeterli bolan çäklice bölegini tynanyňy hem özüni akgül diýip atlandyran şahyryň eserleri şinlenmişmişlaryň gurbany bolmagyny galýar diýip türkmen pedagogy pikir edýär. Türkmenistan sosial mediada paýlaşylan videodan hem görnüşine görä gender deňligi meselesini uly alada döredýän ýurtlaryň hatyryna girýär. Ýurtda aýalyny urýan, gyýyz gelinleri kemsitmegi hiç satçy görmeýän bilimsiz ýüreksiz erkek köpelýär. Anna Sultanyň goşgulary bize bu problema şahyryň gözünden seretmek mümkinçiligini berýär diýip pedagog aýtdy. Anna Sultan Kekilowanyň goşgularynyň mektep programmasyna girdilip giňden okudurmagy, öwredilmegi, egerde biz dünýä derejesini medenileşýän jemgyýet gurmakçy bolýan bolsak diňe gerekdäl
zerurlyk bolup durýar. Biziň çağlarymyz mektep partasyny onuň "Biz gyrnak" atly goşgusyny näme üçin ýazanlygyny akly getirmeli, näme üçin onuň liriki gahrymany "Soň men öldürüldüm, ýaşygyň adyna ysnat getirip ölüp ýaşadym" diýipdir. Näme üçin şahyr öz gysga fajigaly ömrüni gyzlar gelinler hakyny beýle kän alad edipdir. Bu sorulara jogap tapan çağlar öz enelerini, mamalaryny, gelinejelerini, aýal dogonlaryny we uyalaryny özleri bilen deň adam ornuny goýmagy öwrenerler diýip Ýewropaly türkmen Ana Soltanyň edebi mirasynyň ýurtda çuňlaşýan ahlak krizisinden çykmakda peýdaly gollanma ruhu direk bolup biljekdigini öňe sürdi. Ana Soltan Kekilwanyň liriki gahrymany günü gödören üçin yaranjanlyk etmegi ret edýär. Şemalyaly çar tarapy öwüsüp durmagy ret edýär. Öz pikirine ıgrarly bolmagy, yanar oda atsalarda insan diýen belent ady hyzmat etmegi wagt edýär. Ol oglanlary gyýlary gülüp garşylamaga çagyrýar. Garşylan siz sır saklaman yürekde bolun siz nädiljek gyýlyň eýesi. Düşünün oglanlar aýan gyýlary, gödörlük gyýlaryň baky mirasy. Lirik gahrman goý olar beslensin, goý beslenmesin diýär. Bu olaryň gözellik salonuny ile gözetdilip kemsidilmeli däldigini aňladýar. Aýal gyýlaryň erkekler bilen deňligi ýa-da adam ornuny goýulmagy meselesini ýüze çykýan kynçylyklar diňe bir ýurdun ýa sebitiň meselesi däl, dünýäniň meselesi we bu olaryň uzak taryhy döwürlerden bäri harit satylýan we satyn alynýan zat ornuny görülmegi bilen bagly diýip pedagog pikir edýär. Bizde gyýlary altyn, tylla, merjen, gowhar, kümüş, durnawat, şeker ýaly atlary dakýarlar. Ana Soltan Kekilwanyň liriki gahrymany muňa garşy ol oglanlardan gyýlaryň görklerini, gowhary, zere deňemezligi haýyş edýär. Altyn ýüzügiň gymmat baha sagydyň biwepalygy aklap bilmeýändigini aýdýar. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, siz Şahyr Ana Soltan Kekilwanyň doglan gününiň 81 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Ana Soltan Şahyryň näme üçin nip at beren goşgusy türkmençilikde kän agdalmaýan, ýöne uly mesele bolup galýan bir problema. Durmuşa çykarylan gyýyllaryň soňra haýsy bir sebäpler esasynda ölen, yanan, kül bolan söýgüsini ünsçekýär. Bu mesele Sovet döwrüne bolşýaly şuň kugün hem gozgolmasy halanmayan tema bolmagyna galýar. Maglumat üçin aýdylsa, siýasat taýdan arga hasaplanan goşgular üçin Döwlet Howpsuzlyk Komitetiniň bir gödöwçiligine alynan Ana Soltan Kekilwanyň göderlik gyýyllaryň baky mirasy, gözledim seni, oýlan oglan ýaly aýdymlaryny 60-70 ýaşly adamlaryň arasynda, soňky nesilleriň arasynda bilýänler şinni hem az däl. 1942-nji ýylyň 30-njy noýabryny Aşgabatyň etegindäki Köşe owasyny dünýä inen göreşici şahyrdan esasan 30 ýaşyna çenli ýazan eserleri, gaziet jurnallarda çap edilen hekaýeleri miras garly. Şahyryň Gara saçlarym atlandyran çaklanjy ýygnysy 1968-nji ýylda, Venanlar atly goşgular ýygnysy bolsa 1971-nji ýylda çap edildi. Şeýle-de onuň rus diline terjime edilen goşgularynyň en çembesi Moskwada çap edilen goşgular ýygnysyna giredildi. Emma edebiýatçy Mehmet Gurwanowyň ýazmagyna görä, onun ruh hastahanada rus diline çapa taýýarlan goşgular ýygnysy howsarlar tarapyndan Moskwada bir adrese iýerilenden soň adres bilen bilelikde ýitirilipdir. Ol 29 ýaşynda 1971-nji ýylda zor bilen ruh hastahana ýerleşdirilip 41 ýaşynda 1983-nji ýylyň 19-njy ýylyna aradan çykýança 12 ýyllap ak kalatly gödöwçüleriň tutsaglygyna saklandy. Görnüşinden 1960-njy ýyllarda Sovet diktatory Yosif Staliniň ölümünden soň dören siýasy maýylganlyk döwründe edebiýata gelen we ýurtda aýal gyýylaryň hak hukuklarynyň gödök we ýygyderli baskylanmagyna açyk garşy çykan Kommunistik partiýanyň 24-nji gurultaýyna golsuz däl, golunu çekip arda ýazan Şahyry
garaşsyz Türkmenistanyň ýolbaşçylar hem bagyşlap bilmeýärler. Sowetlaryň iň soňky ýolbaşçysy Mikhail Gorbaçowyň üýtgedip burmak we açyçanlyk siýasaty Ana Sultan Kekilowa hakkynda olal ma'lum bolmadyk. Bir gillinlikde saklanan maglumatlaryň bir näçesiniň üstüne açdy. Aýdylmagyna görä, ol bir tarapdan uruğu taýdan näse hasaplanyp hastahanada bir gölegçilikde saklanyp gaçyp çykan ýagdaýyna gözlenip tapylan we ýerine getirilen bolsa, ikinji tarapdan jinayetde aýplanypdyr. Hasanygy uruğu hasaplanýan şahyryň garşysyna 1975-nji ýylyň sentýabrynda Esler Jinayet kodeksiniň 206-njy maddasynyň 2-nji bölüminiň 7-nji punkty esasynda bolgoklukda aýplap jinayet işini açypdyrlar. Kesel tarihinde yazılan sözlerden görünüşüne göre Ana Sultan Kekilowanyň ruhyny ýasaglygy döwletden aýlyk alýan psihiatr Lukmanlaryň ol şizofreniýadan azap çekýär diýen netije gelmegi şahyryň Türkmenistana ýolbaşçylaryň respublika ýolbaşçylyk edip bilmeýänlikleri, aýal gylary edilýän nädogry gatnaşyklar Angliýa gidip şol ýerde ýaşamagy ruhsat soramagy bilen düşündirilýär. Emma onuň huliganlyk diýilýänine ýa-da bozgoklukda, jemgyýetçilik düzgünini gödök bozmakda ýa tertip düzgünü açyk sylamazlykda aýyplanmagynyň anyk sebäpleri belli däl. Edebiýatçylaryň käbiri bu aýyplamanyň onuň ruhy hassahanadan gaçyp guturmak ugruny eden tagallary, hassahana ýygynyň gelen adamlar bilen edýän antisowet gurrunlary Lukmanlara bildirýän nägilelikler bilen bagly bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär. Ruhy hassahanalaryň we kanuny goraýjy edaralaryň işgärleriniň Sowet döwrüne we soňra dören özbaşdak döwletleriň bir toparyny başga pikirlileri susturmak üçin bir kanun ulandan we ulanylýan halatlarynyň az däldigi indi hiç kim üçin sir däl. Pragada ýaşaýan ýazyjy Hudaýberdi Halynyň ýazmagyna görä, türkmen edebiýatyny uly joşguny bilen gelen ýetiz zekini goldajak bolmadylar. Onu hatda ýazyjylar birleşiginiň agzalygyny da kabul etmediler. Dissident ýazyjy edebiýata gelen ýetiz zekiniň ýüzüne urulmagynyň sebäbini şahyryň kommunistik partiýany hemde onuň alyp barýan siýasatyny wasyp etmekden saklanmagy bilen düşündirýär. Sowet Lukmanlarynyň kesel tarihine galdyran ýazgylary Ana Sultan Kekilowanyň syýasy sebäpleri esasyna howpsuzlyk edarasynyň buýrugy boýunça saklananlygyny we pikirinden dänmek üçin 12 ýyllap gıynalandygyny, onuň bu sütömden diňe ölüp gutulanyny görkezýär. Lukmanlar eger ol güýçden gaçyp ruhdan düşüp ýa-da dermanlaryň güýji bilen sagat halyny dälihanada saklanýanlygy baradak nägileliklerini bildirmegini besetse, Sowet we postsowet hukuk ulgamyna ulanylýan özüňi ýazgarmak talabyna boyun bolsa, onuň saglyk ýagdaýynyň gowlaşanyny tasdiklamagy taýin bolupdyrlar. Näse därlikden taplandy. Dürli yerleri arda yazmasyny koydy. Bizim partiýamyzyň Türkmenistanyň Merkez Komitetiniň nädogry alyp barýanlygy hakdaky öňkü pikirleriniň siýasaty baş goşup hakykaty gözlemeginiň öz kesel sebäpli bolanlygyny aýtdy diýip Lukmanlar şahirden edilýän saglyk talabynyň hakykatda siýasat talap bolanlygyny, onuň türkmen ýolbaşçylar hakkynda öňkaýdan tankydy pikirlerinden däýenmeligini, kanun goraýjylaryň dili bilen aýdylanyny günäsini boyun alyp ak yürekden toba etmeligini ýazmaça tasdiklapdyrlar. Bu tejribe adamlary siýasy garaýyşlar üçin uruh hassalykda ýa-da jinayetde aýplamak praktikasy postsowet ýurtlarynyň bir näçesinde şinlik hem saklanyp galýar we azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan 63 ýaşly türkmen enesiniň pikirine görä, adamlaryň kanunyna kepillendirilýän azatlyklaryny we hukuklaryny bogmak finansyklary awadançylyga däli içerki nägileliginiň ösmegine alyp gelýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň başga pikirli adamlary toslanyp tapylan jinayetde aýplamak, zor bilen ruh hassahanalarda saklamak we doly semetmek finansyklary 1990-njy ýyllardan soňam dowam etdirildi. Yürüp ağlar gün-günden, agyýgirlin memenden, qara gözler içinden saýlap öldüm. Hormatly dinleýijiler, öz pikir garaýyşlar sebäpli Türkmenistanyny 12 ýyllap ruh hassahanada saklanyp, şol ýerde aradan çykan şahyr Ana Sultan Kekilowanyň dowlan gününiň 81 ýyllygyna bagyşlanan ýörüýte gepleşigimizi dinlediňiz. Eýsem bu şahyryň akwaly, dörejiligi barada size nähili pikir garaýyşlar bar. Bu arada bize ýazyp hem, telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Pikirleriňize, belliklerinize garaşýarys.
Bekleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.